Liverpool ayetinde Peyham Payhas Umani Mawtumul Pragynyň ajaýyp günü ullun belenilýän bütün dünýä sagalyk günüň şanyna geçirilýän köpçüliklerini velosipedli ýürüşe gatnaşyjylary erteherden Çerjok Türkmenabad awtolog köprüsiniň başlanýan ýerinde jemlendiler. Vilayet häkimliginiň jemgyçilik guramalarynyň guramagyny vilayatyň bagtyary ilatynyň dürli urganlarda zähmet çekýän raýatlamyň ussa türgünliň talip ýaşan gatnaşmagyna köpçüliklerini velosipedli ýürüşe badalyga berildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň asyldy başlanýaşlaryny bilen soňky ýyllarda ýurdumyzda köpçüliklerini beden terbiýe ýa-da ösürilip, uly meşhurlygy eýe bolýar. Sagdynlygyň we ruhy berentligiň dawarlanýan diýarymyzda milli sportymyzy ösürmekde durmuşa geçirilýän giň göçürli özgörtmelerden ruhlanýan velosipedli ýürüşe gatnaşyjylar ruh berentlikde kesgitlenen aralygy geçdiler. Biri birinin görkana döwrüp binalyň öňünde gurnulyny aýdym sada çykyşlary giňden ýaýbanlaryny sport ýarşlary bayramçylyk ruhuny wesenýän çäreleri çuňgur manymadymy bilen baýlaşdyryp çäreleri aýratyn röwüş çaýdy. Türkmenabad şäheriniň gözelligine gözellik goşýan Türkmeniň aýgy binasynyň töwereginde ýaýbanlaryny dürli sport çäreleri ýerine ýetirilen sport maşyklary, aýdym sada çykyşlary bütün dünýä sagalyk günüň şanyna urulýan dawarlary aýratyn joşun bilen bezedi. Velosipedli ýürüşe gatnaşyjylary belenen pellehanadan geçip 10 000 orunlyk Kederkaman stadionynyň öňünde jemlendiler. Toý şadlygyna besenýän dawarly günü Türkmenabad şäherindäki köpürli sport toplumyna aýdym sada çykyşlara giň orun berildi. Vilayatyň sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmegine ýanlanan hoşowada aýdymlarda sport elemi ýurdumyzyň türgenleriniň gadanýan ýeňişleri, ülkemizde sportyň ösürilmegine alynıp barýan işler, berkarar ýurdumyzyň şanly ösüşleri belent kenglarda wasp edildi. Sportyň dürli görnüşleri boýunça geçirilen ýarşlary hasam gyzykly, çekileşikli häýeti eýe boldy. Şanly sene başlanyp geçirilen şäherlerde ýurdumyzda sagdyn durmuşy berkitmekde, türkmen sportyny ýa-da ösürmekde, sport beden terbiýe şäherlerini wagt etmekde nusgalyk işleri alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezident Arkadagly Gahrman Serdarmyda hoşallyk sözleri beýan edildi.